Ediläzi kowatda gelinsi tanıt beren köp talmy ýypmalamyzdan döwlet başganyň agyny andaşlarynyň ýürek arzuwlaryny mene bererek dinläliň başlyna. Toyga bagtly bolun. Dağıncym bagtly bolsajan. Aşıraga toylar gutly bolsun. Şanzıra toyun gutlu bol, bagtly bol. Şajan dost bagtly bol. Bir ömür bagtly ýaşa. Sajan bagtly bol. Sajan bagtly bol. Lağaçym bagtly bol. Dağıncym bagtly bol. Şanadar bagtly bolun. Öýge delimi damy goşa-goşa toy bolsun. Ýok bagtly bol, bagtly ýaşa. Ebeden gürüňiz utal bolsun. Şanzıra kılatas bagtly bol. Kardeş bagtly bol, janda bolsun, ömrüň ýok bolsun. Öňe elmedama toy dikkeler, kılatas bagtly bol, bagtly ýaşa. Bagtly bol dost. Kılatasam şey tilakan hemen sawatmadan. Allah'tan ilmi dama gülürün solman kak koşsan. Canın tawon dost. Siňem toylaryň hemmem nesresin. Köp sag bolun, janyň sag bolsun. Toylaň toylaşsyn. Berekellah. Şajandan bagtly bol, bagtly ýaşa. Odan ýaşa, agzir ýaşa. Biri-biriňi söýüp hem söýülip ýaşa. Oy Allah'tan sizin batyňyzy uňup ýaşady. Bizime de adama hyzmatyňyzy bersin. O şoy video çeker destan studiýasyna da köp sag bolsun aýdýan. Eşinde ulul sürprizler o diýen. Men silap tos gezek berýän üçin köp sag bolun. Allah'tan tüz güllerde şeyde bir saçakta oturmak hemmemi meskel etsin. Köp sag bolun, bagtly bolun, bagtly ýaşa, odan ýaşa. Bilen sizin batyňyzy uňup ýaşaň. Sag bolsun, başyňyz dik bolsun.